Kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatyna gatnaşyjy daşary ýurtly mehmanlar üçin ýurdumyň gadymy taryhy medeni ýadygarlyklaryna, paýtagtymyň Aşgabat şäheriniň hemde Arkadaş şäheriniň gözel ýerlerine seýahatlaryny guramak boýunça mailnamada taýýarlandy. Olar ilki bilen Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine baryp gördiler. Bu ýerde watanymyzyň garaşsyzlyk eýamyna gazananlaryna hemde ýeten beren sepetlerine, gadymy döwür taryhy, marguş parfiýa hemde orta tyryň taryhyna degişli gymmatlyklar barada gurrun berilip, ýarşa gatnaşyjylar bölümler bilen içgin tanışdyryldy. Şerekeme kuraş boýunça dünýä çempionatyna gatnaşan daşary ýurtlaryň wekilleri şekilleniş sunugaty muzeýine bardylar. Ýurdumyň dürli ularda şoltany medeniýet sunugat we sport uramynda gadananlary türkmen şekilleniş sunugatyna da aýratyn orny eýleýär. Muzeýde bu mazmunnaky işlerden iň gowlaryny döreden suratkeşlerdir, heýkeltaraşlaryň ajaýyp eserleri goýulypdyr. Mehmanlar olary bilen gyzyklanma bildirip tanışdylar. Kuraş boýunça dünýä çempionatyna gatnaşyjylar üçin konsert maksatnama tamy gözeňde tutuldy. Mehmanlar her güni akşam ýurdumyň medeniýet we sunugy saatlarynyň aýdym saata çykyşlaryna tomaşa edip, dyn jarp bilerler. Munyň öňünde Aşgabatdaky kuraş boýunça dünýä çempionatynyň toý bayramçylyk häsiýetinde geçirilmegini üpçünedi. Bolsa gahrman arkadamyň ýoly goýany asylly ýörelgelerini berhadar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezident boldy. Arkadaly gahrman serdarmy tarapyndan üstünlikli dowam etdirilip, barha rowaşlanýanyna alamatlanýar.